Ukraina Türk'ten Ukraina bardım. Şu wagtlar orazy aýdy. Şu taýda musulman ogluny garşaly zat etdim. Awa bir kömek etdiler. Ondan sonra orazy şu taýda bir Türk kafe bar diýdi. Agzaçary men sen şu tak elteýin alyp gideýin dedi. Biraz jammazy şäher aýlanyrsyn görersiň diýdi. Menem bolýar bor. Bardyk şu kafe. 3 tane Türk oturýarken kaptandagy stolumda. Bizem bertinle stolu yerleşdik. Şu taýda Gazagam mady, Täjigem mady, Çeçenem mady, Dagistanam mady, Özbegem mady. Bizem otur bir üzümüň suw ýalyp bir ýaş gyz bar stollu zakat daşaýa. Indi agzaçary bir 10-18 min şular ýaly wagt bardyr da. Birinji şu Türk bilen stolunu daşap otur. Men oňa Türk bilen öýtmedim. Üzümüň suw ýalyp gyz ýaş gyz bolsa 21. Ya badyr ýokdur o gyz. Öz gurrumyz bilen gurulşyp oturýar. Soň ýanky Türk oturan stol bir zatda Türk dilini gurulýar. Ýöne men kän Türkçe düşünemok ýa gurulap bilemok. Ýöne bir zatda gyýda düşünür ýani eşitýän. Söz geçýär Türkçe. Soňky ýezegem grafinni prostoy suw eltip goýan ýanky gyzyň boşornyň elinden tutýar. Soňa möwedine çekýär. Ýanky gyz güýbermenne-de çykýar kapydan aglap başlaýar. Soňam bar stoluň ýanyna bardy, telefonu birine jaň edýär. Belki kommatdaşdyr, belki ýa bir jigitdir dogany biljekler, ýöne şolla diýen zady. Sen gaýtçy meni alyp geç diýär. Bugün hal ahwal gowdýar, şo gelýän klientler de bugün men gowdum diýdiler diýärdi. Şonu şo Türk bir gyzyň sözü eşdildi maňa. Soň ol gyz telefon alyp daşar çykdy, indi şo diýilýän adamsyna garaşýan bolmaly. Soň men şu Türk adamlaryň ýanyna bardym. Türkçe düşünür, bilişim boýunça düşünürdim. Siz diýdim musulman diýdim, özüm orazy aý diýdim, bärim agzaçara geldiňiz diýdim. Näme şo gyzyň elinden tutdyň, näme şo çekdiň diýdim. Olam aýtdy, kellen garşdyrma diýdi, bu zady goşulma diýdi. Aňardan hazaýnam kafe Türk. Olam diýdi, pastiýan klientimi bugün täze gelip diýdi, bizim köne klientlerimiz bir zat diýjek bolýan diýdi, şular ýaly kıçak goýup boldy. Menem uje düşündüm içinde, uje gowluk bilen düşünürip bolanok eken düşünüşmediler. Bolýar diýdim, öwürlimde çykdym kapydan. Jigem diýdim, ýalňyş düşünme diýdim, men türkmen diýdim, adym Oraz diýdim. Adyň näme diýdim? Ya Dilnaz diýdi, ýa-da Dinara diýdi. Daş ozlygy diýdi. Ejem kakam diýdi, hökümet işini işjanok diýdi, bizim melleklerimiz var, şo mellekler bilen gün görüp beren diýdi. 4 sany malymyz var diýdi, şonu satyp okuratdylar diýdi. Şondan merip şu öz günüň görüp işläp, şeýdip okap beren diýdi. Bular diýdi birinji gedekde diýdi, öňüm şular ýaly köpe diýdi diýdi gereketleri. Men bolýar diýdim, hemme de gowular diýip inni şolar daşla çağırmak üçin içine bardym, Türkler daşla çağırmak üçin. Barsam 3 Türküm şu ýerde ýatyr. Uje Oraz diýdi, biz diýdi agzaçaryň zatlaryny diýdi, saboýet diýip aýtdy diýdi, biz öýe giderler, saboýet öýdüýip içerliydi. Soň öýe geldik. Ol gyýda da aýtdy, "Görýär ol düşýärli ýok, men şulara bir ýerine garaşýar bolýar" diýdi. 3 tane gyz geldi, olar gyzlar bilen gitdik. Indi öýüne bardyk. Şu musulman oglunyň otur. Oraz diýdi, "Näme zatlar bolup geçdi?" Biz düşünmedik diýdi. Bir düşünen zatymyz şu Türk adam bilen şu gyzyň düşünüşmedi. Ol gyz daşna aglap çykdy, senem ondan şoň bilen bir zatda düşünejek bolup, "Näme goýuk bolu" diýdi. Menem şol gyz Türkmen gyz eken diýdim. Şular ýara ejel kakasy bar eken diýdim. Kazanjy ýok eken diýdim, işçiler bolupdy, işläp ýör eken diýdim. Olam gujak bolup çekipdir diýdim, menem düşünerjek boldum diýdim. O zatda biz çözdük diýdi, oň uju diýdi, gowuna degdik diýdi, elimizi gallardyk diýdi, hemme de gowula içiňe sırma, agzaçary oturur bolýar. Soň iýip başlaryk zat etdik. Ondan şo nahardan soň çay içmemiz bardy agzaçardan soň. Soň gurrun çykdy. Täjik oglanlar ma, onuň gazak oglanlar bar, ýanky şo Çeçen Dagistan oglanlar bar, öz oglanlar bar. Her kim öz taryhy barada gurrun açyp başlady. Aýna biziň taryhymyz eýle bolupdyr, biziň taryhymyz beýle bolupdyr.
Şu yankı täjikden başlady. Ondan soň Çeçene geçdi. Çeçen biraz giňişre, ulura beýget gurrun merjek boldy taryhyny. Ondan soň Dagestana ýetdi. Dagestan ýedi. Hemmeňize ortalyk bolar ýaly bir hakykat orta goýjak diýdi. Şondan soňra da şu tema ýapylsyn diýdi. Ondan hemme kış şu Dagestan oglunyň gurulajak sözüne garaşy otdy. Maňa tek sözlerini nowata metano. Soň şu Dagestan oglunyň kankasy Germaniýada bir türkmen bilen gulluk edýär. Ol türkmenim şol döwürler o bir köp zat uruşup çözülmeli bolýan bolsa kim topulýany, kim goranýany ortalyk bir adalet sözü goýup bilip sözde çözýän türkmen bolupdy. Şeýdip şol Dagestan oglun türkmenle gatnaşyp goýupdy. Şol türkmen adam şu Dagestanyň türkmenin taryhyny gurrun beripdir. Şol oglun taryhda näme gurrun gurulýar? Şeýle bir türkmen goçy gitler bolanýar. Her egninde diye bir türkmen ýaşky oturup bilýän bolupdyr diye. Atdy goňçap ýar ekenler diye, kılıçda gowurşýar ekenler diye. Oglanlar diye. Tarih eşjek bolsa türkmenin taryhyny eşdiňiz diye. Eğer toğurup kino diye ya Osman İmperiyatı edecek Türkmenler şunu kemmesinin düğü Türkmen millet bolun ya millet Türkmen bolunlar diye. Ondan sonra Dagestan oğluna idiyada öyle Türkmenin uzun büyük tarihinden başka hiç millet oraya tarih yoktur diye. Baran yerine de diye din asıllığı adalet orta koyan millet bolun ya. Son şey edip şu tema yapıldı. Ben bunu diyeyim tebebi neyme? Hiç vakit, hiç kaçan, hiç bir milletin yani, hiç bir yurdun yani, hiç vakit kelleğiniz aşağı edip ödünüzdir, hiç kimi beyik görmeyin. Çeçen bolsun, Dagestan bolsun, ya başka bir teyada çıkan güçlü bir yurt bolsun, hemmetim bizden kaydın, bizim atamalarımız getiren öwreden şu zatları. Şol milletler Türkmenin tarihini gurrun berýärler. Şol Türk'tü bir magazyny bir Türkmen oğlun işleýär. Türkmen oğlunyň ýanyna bir Türkmen gyýyz gelýär. Ol gyýzym şol ýerde şular ýalyk iş, şular ýalyk tezat işlere meşgul bolýar ekenler. Soň şol gyýyz şol oğluny gurrun berýär. Şular ýa Türkmenler gelýär hepde bir gezek. Ya aýda 4 gezek. Men bir zady düşünemem. Türkmenistan'ı Türkmenler ya da olmaz yer yüzündeki Türkmenler sizde utanç haya yok mu? Ya bir ar namusu yok mu? Bir Türkmen gyýyzyň ýanyna baranňyzda iş bitirmek üçin ya olmaz özüň din jalmak üçin näde yüzüne seredip durup bilýäňiz? Näde pul götürilip şonu aýdyp bilýäňiz? Bir zada dogry düşünün. Bir erkek bolup erkek ýerde duran bolsa bizim gelinlerimiz hiç vakit köçe açık buli. Millet değil. Millet değil. Onun men şol oğlanları yüzlenmek isteyen hep bir ayda 4 gezek gidýän bolsaň her gezek gidende şol Türkmen gyýynyň ýany bar. Ine şu pul gitti maşgalaňy ugurat. Aýallagyň ýa-gyjym ýa-da öýüňe produkty al. Şol gyýda 4 gezek bir ayda eline gowşursaň şol gyýy namusyny satmaýa. Ýa-da tin satmaya. Türkmen oğlanlar ulu huvvet bilen barya diýerler. Şunu birazajyk oýlanyň, birazajyk düşünün. Biz nire barýas? Bugün ol biriniň jigisi ya ol biriniň dogany. Bir zada dogry düşünün. Çeçenlerde bolan waka Ukrainada biriniň maşgalasy bar. Eğer ayal bir-birini gowurýar musulman maşgala. Onuň eri vrach olup işle ayalım öýdeçi. Soň ayaly günne wadawol maşinene suwalp galýar eken. Soň her gede pul berende şu paketin içine pul oklap paketi berýär eken. Soň bir gezek şu wadawolçy gelenne paketi ýatdan çykaryp puly wadawolçyň eline berende eline 50 ýaşolaýar. Ol sulçanlykda diýýär, bilmezlikde diýýär. Ondan şol ayal öýüne gelip gyýnanyp eğer gelýänçe garaşyp oturýar. Men hata iş etdim, ýalňyş iş etdim diýip. Şol günem şol ismene adamsy bir ýaş owdan gyýyp gelýär. Öz isle oýunçy şu gyýy elinize döne salamlaşýar. Salamlaşma, isläp salamlaşýar olaglar. Bu çeçenniň özüni bolanmaga maşgalasyny. Soňňky
Adam öýüne gelýär. Men hata iş etdim diye, meni geçer diye, men şunu aýtmaly bolýar, içime sagana oturup bilemok diye. Olam aýt diye. Men şunu wada bolçy gelende de her gele paketiň içine pul goýup paketi berýärdim diye. Indi bugün niye şu paketi ýatdan çykyp pulum diye, şu wada bolçy şoförüň eline degdi diye. Ol ýöne bilip etmedim, sulçanykda boldy diye. Ýanky adamsy maňlaýyndan okşap aýanyň ogulunam ýana çagyryp killetiňe 5 orman goýup sen hata iş etmediň, hatany men etdim, men ýalaňaşdym diye. Bugün men owadan zenan geldi diye. Bugün eçeli diye hiç kim elini ellemezdim diye. Öz istemim için elim uzatıp salamlaştım diye. Şonu şolay ýarşaňaý diye. Sen hiç wagt oýlanma diye. Sen eden ýalaňyşyň diye Allahça maşgalaňdan görkezip bilýändir diye. Ne senin üstüňden meni ýalaňaşdyrmamy sebäp boldy diye. Şonuň üçin aýtjak bolýandan türkmen ýigitler, goç ýigitler. Siz näme ýüzüňiz bilen türkmene gelin gyýdan ýany baryp bilýäňiz? Yer bolýar. Eger sen şoly öz keypin üçin berýän bolsaň, şonu gowy niýetde produkt al, maşgalaň urutyp ber. Eger onu etmek islemeýän bolsaň, bolmanyny bir millet başga adamlaryň ýanyna bar. Näme başga gyýyr gitmi? Ya millet gitmi? Men başga millette kiçetme üçin näme aýdýan, şol türkmen gyýyp özüm içip gurrun berýärdi. Indi men näçe türkmen oglanlar döwjek bolýan. Esasy günä bizde. Biz öý hojalygymyzy erkek bolup dursak, bizim gyýzamyz ananyňsyz bütün dünýäde ýok. Dagestan, Çeçenler diýersiň, musulman şeýle bir gowy ibada edýän, gowy millet, gowy diýersiň. Şolar howuz edýär, türkmen ýaly garnamysy gelinleri ýok diýer. Kıyınçılık bolsun. Bir başına iş düşsün, hocalygyny taşlap gidýän milletde bizikler. Ýöne şolaryň köçä çykmany bizim günämiz. Men şol gelin gyýdary diýjek bolýan zadym dogry düşünüň. Şu atlaryna aýtdy, belki şu aýda görse eşitmegen mümkin. Şol gelin gyýdarmyz. Eger şolar ýaly mejbur bolsaňyzam, birazjyk özüňi saklama başaryň, birazjyk sabırly boluň. Bize ananyň bize wada bermäne bize mümkinçilik berýärdiň. Biz nesip bolsa inşallah sizin adyňyzy, awraýyňyzy, aslyňyzy goramak üçin bize bir mümkinçilik berýärdiň. Nesip bolsa inşallah himme zat gowy bolar. Nesip bolsa öýüňizi, ojaňyzy dolanarsyňyz. Soň yeni bir meselen şu aýda gowak geçip bolýan. Türkmen oglanlar diye TikTok'da yarım ýalaňa çykyýlar. Ya bolmasa tans oýnap berýär. Türkmen plany, yigit Halipa gardaş, Han ogul. Birine bir zat diýmäken özü kimdiň oğlu? Sen biriniň ogly, ya sen biriniň adamsy. Şoň üçin biz öz ýerimiz özümiz duranmarsak, gyýdamyz hiç ýere çykmazdy. Görgüli biçäreler erkeklerini durum bilen başynyň üstüne gorap saklap eklep bilmän soň şolar şu kynçylyga duçar bollar. Bu meseleni aýtdym men. Şu oglunyň gaýşdyny. Yeni bir aýtjak zadym. Mysal üçin maňa diýseler-de, şolar ýaly arnamysy satyp oturan gyýdy gözüm bilen görse, sen näme diýersiň diýseler maňa mysal üçin. Men diýerdim, sen ene. Sen biz ýaly ogullar dogurdyň. Owa, edip bersen bu zatlar etmejek bol. Eger etmäni mejbur bolsaň, şonuň üçin diýjek bolýan zadym, türkmen ýigitler, birazajyk bir pikirleniň, birazajyk dogursyň gowusyny ölçäň. Aýal maşgalan döwsek hiç wagt biz bagtly bolup bilmeýär. Ine şu wagt efirde töwleme, YouTube'da aýal maşgalan gaty köpelip dur, men adyn, familiýasy zany bilemok, öňe bir şu bilýänim çemerine işleşdim. Yanlışmayan adam ýok. Kim näme diýse şol diýsin. Men şu plançyga bagyşlardım. Ýöne aýal maşgala bilen agzyn deňep ýa gyýgyrşyn ýa sanaşyn erkek.
Özüň syýlan erkek bolup bilmez hiç wagtda. Özüň syýlan erkek birinji bilen geçirimli bagyşlap biliji, gaharyny ýudup bilen, şol erkeklere erkek diýler. Nüşdaýda ýene bir mysaly getireýin. Bir ýaş oglan eline paltal bir garyny kowlaýar diýär. Bazarda oturma ýalam diýär. Ey ýaş oglan, mert bol, mert diýär. Olumonyň şu dogry işi jemy kam öýdüp, şonu hazmete ylgap urup öldürjek bolýar diýär. Aslynda ol daýzy o niýetde diýmedi. Birazajyk geçirimli bol. Sen erkek diýdi. Şoň üçin biz howluk malyň. Ya bolmasa bir adamlar gepine gazmalyň, gitmäliň. Yeni bir aýtjak zadym sport internat diýilýär. Ýagny turistka sizden gapdanna internatda söhbet diýilýär. Ýagny söhbet pişik diýip tanalýar. Özüň gurtluda ýaşaýan 4 etaşky elektriň arka ýüzünde plan jaýlarda ýaşaýan bolmaly. Şu söhbet pişik diýip tanalýar. Şol okuwçy döwürlerim, men şu döwürlerim şota görüşe gatnaýardym. Söhbet pişik. Sen bu mat görseň tanarsyň meni. Sen şol döwürleriň okuwçy wagtda, o wagty prezident däl, sen gurban bolup kalkaň. Sen şu döwürleriň ballaňa joramyňa salar ýörerdiň. Bugünkü gün onumun derman içip, ballaňa sygman, köýnüňe sygman. Bir näçe gyýdar günätine sen galýaň diýär. Arada bolan waka bagyrda toy mekanyna. Bir tanşy toyuna baranna şu toýda ne ogydyň maşgylası barada gyzyklanýar, ne ogydyň kimdigini bilýän, maşynaga minip alyp gaýdypsyň. Özüňem sportsmenýän, planýän, o diýen, bu diýen özüňem içgilýär. Ol ýaş gyzy zalapsyň ol. Bir zada düşün, şeýle bir goçy ýigitler bar, ýakanyny tutup sorajaklar. Pikirlen şol halkda şo. Bişik men seni gowtanýana men seni. Özüň Belarusda okudun, Vyshwol Vainstutda gulluk etdin, Vainstutda barmadyň, Turnovkada geçirdin gullugyny. Özüňi wony barba gatnaýadyn. Gullugyny kapa döwdürip, ýa kitap bilen döwdürip bolup berşiňiz. Ýanyňda aklaňa da aýt, netip bolsa biz barýas. Biz iki bölünjekdi, biz size garşy. Sizin haklaňyzy netip bolsa inşallah biz enilerin sözlerine garaşýar. Şolar biz ruhsat berse, ya atalarymyz, babalarymyz ruhsat berse, gaty bek sorat bişir. Ýöne bize öz erkimize bir işlemäne mümkinçilik döretsen, alýan aýlamyzyny maşgylamy eklep bilse, boldy biz işlerde başga mätäçladymyz ýok. Özüň serdar, özüň, öz ýagdaýyňy özüň bilip oturýarsyň. Meni sen tanamam, ýöne seni tanıyan deň dostlar bar da. Özüň şeýle ýuwaş oglan. Siýasatdan, politikada işler başlaňam çykany. Bu zat oňarda güýjüňe metany. Seniň ýanynda durjak adamlaryň sen bu ýagdaýda ýanyňda durup bilmeýär. Men aýtjak zadym aýtdym. Sonra jogap berişimden jogap bereýin. Men ýene bir geze gaýdýan. Watandaşlar, men özümi asly prostoy, nesli prostoy bordiýada. Men aslym prostoy. Men akmak görüp dinleýiji, özüm akyl görüp o niýetde gurulýan näler? O niýetde men olar ýaly özüm alyp barýan adam däl. Şoň üçin men öňüm aýdym, men siýasatçym da, politikçym da, men ilimlem da, bilimlem dälmen. Men hökümetiň hiç bir ullugy, wezipesi baýlygy hiç zady gerek gel. Men diňe şu ýola çykanyň sebäbi öňüm aýdýadym. Yetimleri hak üçin çykdym. Garip hasar ýaşaýan buharalar hak üçin çykdym. Oglumyň deň dostlaryna gynanyp çykdym men şu ýola. Men diňe adalet isleýän, öňkü ýitiren milliligimizi galdyrmak isleýän boldy. Eger sen şu wagt Türkmenistana bar, näme gowy edip bilersiň, şu wezipelerde diýse, men ikelim galdyrýan, men hiç zat oňaramok, ol men ýerim däl. Goý oňarýanlar işlesin. Goý oňarýanlar edip bilýär, galdarsyn östirsinler. Maňa diňe şol ojagymda
4-5 tane maly bilen şoň arasynda halal eti bilen men maşgala mekleýän boldy. Maňa diňe şonu isleýän. Maňa mramyrdan jaýym gerek, plan jaýym gerek. Men garaýym etlerlik maňa. Men bu dünýä näme üçin gelenim bilýän. Näme maksatda ýaşaýarmy düşünýän. Ondan soňra nirä gitmeligimi uş öňüme goýdum, nirä gitmeligimi düşünüpli men. Şoň üçin ýene bir gede gaýda kim men marady? Ters düşünýän bolsa şu sözlerden dogry düşünsün. Men hiç hile gapma garşylykly adamlara hiç hile erwet niýetim ýok. Boldy men